İngiliz dilinde successor sözü var. Bu söz bir adamın ýa-da haýsydyr bir närseniň ýzynyň onuň ornuny geçýän adamy ýa-da zady düşündirmek üçin ulanylýar. Rus dilinde preemnik ýa-da nasliyetnik diýilýär. Türk dilinde arapçadan alynan halef sözü ulanylýar. Bu sözleriň türkmen dilindäki ekwivalenti näme? İngilizce successor, Rusça preemnik, Türkçe halef sözlerini türkmen dilinde manidyr söz hökmünde ilkinji ýada düşýän söz miras düşer bolmagy mümkin. Meselem aýdaly häkimiýet saýlaw esasyna çalışýan ýurtda haýsydyr bir lider ýurdun döwlet başlytonlyk wezipesini ýzynyň gelýän dalaşgary miras galdyrýarmy? Has içkin çemeleşeli. Döwlet guruluşy monarhiýa esasyna dolandyrylýan ýurtlarda saltan ýa-da padşa taht öz nesline kanuny esasda miras galdyrýar. Şonuň üçin täsirlen şahzada sözüň dogry manysyna miras düşer bolýar. Ýöne beýleki ýurtlarda saýlawlarda ýeňiş gazanan adam häkimiýeti miras hökmüni kabul etmeýär. Eýsem saýlawlarda ýeňiş gazanyp oňa ýe bolýar. Şonuň üçin saýlaw şertlerini häkimiýet başyna gelen adam özünden öň häkimiýet başyna oturan lideriň ýygy tutar bolýar. Häkimiýetiň nesilden nesile geçýän ýurtlaryna bolsa ol miras düşer bolýar. İngiliz dilinde successor, Rus dilinde preemnik, türkmen dilinde bolsa ýygy tutar. Eýsem bu barada siz nähili pikirde?